Durmuşymyzda käwagt bize edilýänini bilmän galýan zadymyz. Käwagt orta özümizin bilmän edýän zadymyz bar. Manipulasiýa, psikologik manipulasiýa, adam gatnaşyklaryna göze görünmeýän ýüpýaly. Manipulasiýa diýilende aklymyza erbet oýun gelýän bolup biler. Ýöne her bir manipulasiýa erbet däldir. Käwagt garşymyzdaky yrmak üçin ulanýan dilimiz manipulasiýanyň bir görnüşi bolup biler. Emma manipulasiýa köplenç garşymyzdakiniň erkini elimizde alýanlygymyz sebäpli gorkunçdur. Psikologik manipulasiýa garşy tarapyň hereketlerini, duýgularyny olara bildirmän golasyny almakdan ibaretdir. Psikologik manipulasiýada iň üns çökýän barlyklaryň biri Milgram barlygydyr. 1961-nji ýylda Yale Üniversitetinden Stanley Milgram adamları başlıklarının görkezmesi bilen nämeler edip biljekligini barladylar. Barlagda gatnaşyjylar başlygyň aýtmana görä başgalaryň işine böwet bolýanlygyny pikir etdiler. Bu barlagyň netijesi bolsa psihologiýa dünýäsinden gatynys çekdi. Barlag netijesinde gatnaşyjylaryň 60 ýaş göterme, garşy tarap işimize böwet bolýan diýselerem, başlygyň aýdan edip böwet bolmaga dowam etdiler. Bu da bizi şunu görkezdi. Adamlar başlygyň aýdandan çykman, öz wyjdanlaryny aşyp, özlerini manipulasiýa etdirýärler. Bagty, saňa şu taýda bir sorum. İnsan durmuşyny rahat we ynamly ýeri nerede tapdy? Köpümiz üçin bu söýgülimiziň ýa-da ýan ýollaşmamyzyň ýany ýanyna özümizi gorkman, erkin gelýän hemme zat paýlaşan kişimiz durur. Ha bu ýerde bolsa iň hoп badyr. Özünden ýan ýerimiz şolar wagtyň özüne iň gorowsuz diýen wagtymyzdyr. We bu gorowsuzlyk manipulasiýanyň dowýan ýeri. Iň güýçli, iň täsirli manipulasiýa jügtler arasynda bolýandyr. Sebäbi olar birek iň ejiz taraplaryny görkezýändir. Duýgularyny, çağlykdaky travmalaryny paýlaşarlar. Manipulator, ýani manipule etjek kişi bulary bir ýara hökmünde ulanar. Ýani ýollaşynyň gorkularyny, günäkärlik duýgularyny, ýalňyz galmak gaýgysyny ulanyp, onu elletmäge başlar. Jügtler arasynda iň köp ulanylýan manipulasiýa görnüşleri gawanmak, gaslight we günäkärlemekdir. Unutmaň, bir gatnaşykda özüňiz mydama günäkär diýen bolsaňyz, kararlaryňyzy erkin ýagdaýda almaýan bolsaňyz, ýa-da aýdýan zatlaryňyzyň dogrulygyna şüphe edýän bolsaňyz, onda bu uly ihtimallikle manipulasiýanyň işidir. Manipulasiýa aslynda diňe sözlerden ibaret bolman, beýnimiziň biologiýasyny ýütküdip bilýändir. Dopamin ýoldaşyňyz size üns berip, size ýakyn bolanynda ýa-da aýtýan zatlaryňyza goşulyp, kabul edip dursa, ol garmon bölünüp çykyp bizi bagtadar. Stres garmonu bolan kortizol bolsa, bizi tankitlanda ýa-da günäkär duýduran artýandyr. Manipulator bu aýlaw bilip ýa-da bilmän uranar. Başta siz tankitler, günäkärler we stres ýaşarsyňyz. Soňra azajygan bolsa sizi serpil görşeden bolar. Ýa-da kiçijik söýgü sözlerini aýdar we sen dopamin patlamasy ýaşarsyň. Ben de böyle içimdeki o enerjiyi, o mutluluğu insanlara yansıtıyorum işte. Seni seviyorum. Bu ýokara şakly duýgu üýtgeşmesini öwrenşäris. Adam ol dopamin garmonu üçin elinden geleni eder. Bu sebäpden manipule bilen dowam edýän gatnaşyklardan aýrylmak gatykyndyr. Ilmi ýagdaýdan geçirilen barlarlara göre manipulasiýa, ýani ýollaşyň beýnine kimki maddalara täsir edip, onu ol ýagdaýa öwrenşdirip bilýär. Jügtlaryň arasynda iň köp ulanylýan manipulasiýa usullar. Günäkärlemek. Sen olmasadan men bu ýagdaýda bolmamdy. Kişi durmuşyndaky ähli problemalarynyň jogapkärligini garşysyndaky ýükler. Sesirlik. Sähelçe kiçijik bir tartışmadan soň hem günläp gürleşmän ýüze urkezmek. Bu psikologik jazalandyrmak. Bu ýagdaýda garşy tarap ol sessizligi geçmek üçin elinden gelen hemme zat eder. Gawanmak. Söýgüden däl, ele almakdan dowýandyr. Ýoldaşyny töweregindekilerden goparmak, ýalňyzlaşdyrmak manipulasiýanyň iň güýçli usullarynyň biridir. Egerde meni söýýän bolsaň, ona dersiň, muny dersiň diýilýän sözleri eşiden garşydaş, söýülmemek gorkusy bilen ýaşap, islenen hemme zat edip başlar. Iň gorkulu manipulasiýa usulu bolsa gaslight usuludur. Babam sana gaslighting yapmıyor ki. O ne kız? O ne? Belki yapmıştır baban. Ne o? Gaslighting ne? Şöyle şimdi... Hakikata sorulatjan,
Garşydaşyň öz pikirlerini etdiýän we aýtýan zatlaryna şüphe döremegine sebäp bolýar. Sen ýalňyş ýadyňa düşýän bolaýmasyň? Sen gat ynjykly, gidijik adam ullakany diýip aýtýanlar, bu sözleri eşiten kişi wagtyň geçmek bilen öz aklyna hem inanman başlar. Ben ilk kere 5-6 kere böyle arıyorum. O bana diyor ki sen beni hiç aramadın ki. Ben de diyorum ki acaba aramadım mı? Manipüle ediyor. Manipulasiya gysga wagtlaýyn peýdaja bolsa da uzak wagtlaýyn ketje başyň zehirinden hem güýçli bir zeherde gatnaşyp zehirliýär. Jüwitler birek bolan anamyny ýitirer. İki tarapda da gorku we günahkarlyk duýgusy dörer. Gözlegleri ora manipulasiýa bolan kişilerde gaýgy, depressiýa we özüne bolan ynamyna problemler hat köp görülýär. Käbir adamlar bu manipulasiýany adaty ýatyrypdyrlar we durmuşyny bu aýla bilen ýaşamaga dowam ederler. Inne bolsa manipulasiýadan goranmagyň usullaryny aýtmasak bolmaz. İlkinji adamy munyň size edilýänligini bilmekden başlar. Eger de häl kaýçymy diýäli, hemme wagt özüňizi günahkar hasaplaýan bolsaňyz, ony oturup pikirlenip görmek gerekdir. Muny etmegiň beslemegiň maňa dogry gelenok diýip bilmek iň güýçli goraglaryň biridir. Saglyklary atnaşyklarda araçak koymak gerekdir. Manipulasiýa sessizlikde işleýändir. Açyk gürleşmek bu oýun, diýünen bozýandyr. Sen maňa şeýle diýýän mahalyň men özüm erwet duýýan diýip manipulasiýanyň hakyky ýüzüni ortaga çykaryp biler. Özüne bolan hormaty güýçli bolan kişiler manipulasiýaga garşy hat güýçli durup bilerler. Özümde şunu ýatlandalyň, meniň hormatym başgasynyň ruhsat bermegine bagly däldir. Başka usullaryň biri hem bu işin üstünde işleyen psikologlara ýüz tutmakdyr. Manipulasiýa görünmeýän iplerden örlen bir materialdyr. Bu tora ýapyşyp kalsaňyz özüňizden uzaklaşarsyňyz. Emma muny bilip o ipleri ýeke kesip bilersiňiz. Unutmaýyn, egerde bir gatnaşykda özüňizi ýa-da günahkar ýa-da erwet diýýän bolsaňyz, mesele sizden däldir. Hakiki söýgü, günahkar duýdurmak, ony ele almak, baskı gurmak däldir. Hakiki söýgü erkin oýmak, garşy tarapyň barlygyny şertsiz kabul etmekden ibaret bolup biler. Manipulasiýa bize görünmeýän ýüpler bilen dolandyrylýan bir oýun bolup biler. Ýöne ony kesmek, diňeje, biziň elimizdäki zatdyr.